Ne bu 8. martdan alan o? 20 fevral, Söğüşen ýylda, 8 martda ýaraşjak diýämi? Häzir kommentarda maýadarlar mädusy. Mädus. Taňada mäburç. Kanka men akıllı dip öreňýde 23 fevralda gece aýynda Suwdany'a çykyp berdiň. On mant berip garyby geýindirjek ýok, ýöne 100 mant berip gyýzy ýalaňa çyjyk. Käna ýa? Bizden malan paketimizi goýunuňyzy etmedik köp. Öňüňizden hamir jamy getiren bolýar diýärmi? Jany aljak dostum 50 manat karzyna pul soranna pulun ýok diýen bol. Günne de tagamçyda abediýe diýäňmi? Ýaňy bir gyýyz oglany ýüregini berende oglan ölenen olup çykýar diýäňmi? Meýis gowaglanny elme dama gülüp ýaşardy. Hemmekşe wagtyna bergilerine merýärdi. Pullun kuru kartamoyny anokdy. Ogurluga medenok. Magazynyň çelim zada mazar balanok. Arasda joglanny. Gazananja pulny araga berenak. Nasamatana. Bir gyýyz haýyş etdi, 5 kilo götürüp berdiňinde ylgap ýanyna barýar diýäňmi? Bereren ol. 8 martda erjeňde knopşy telefon eren olýarmy? Günne de tagamçyda abediýe diýäňmi? 8 martda aýynda Suwdany'a çykyp ýatyr diýäňmi? Hakykatyn aýdynda hiç wagt çykamak diýäňizde 20-nji gece aýynda Suwdany'a çykyp ýatyr diýäňmi? Bugünler TikTok açýan tuweleme rapperler şu rapperlaryň bara şu Karol belli boldum hanaý gardaşym bir habaryňyz barmy? Tuweleme ýöne soňky dowr ýene bir-birine diýs atýanlar köpelipdir. Kim kime diýs atýar? Kamera ýetsen o gabylar o gardaşym. Karol belli boldum bir habary bar bolsa aýdyn gaýrat edin. Ile gep boldum. Özbekde doğulan ýaly diliňizde bek boldum. Erkek boldum. Olgyzlar näde etýär? Maňa näme, maňa näme? Olgyzlar gaş kakýar. Maňa näme, maňa näme? Olgyzlar näde Şu maşini ben reklamada gördüm. Keramik ettik diýdiler. Sonra näme diýdim? Ahir bir gün şu BMW maňa geler diýdim. Ine de şu BMW geldi. Eýes şu täzalpdyr, asla näse wat bolalaňa. Bir hepde bol alanlar. Maşinde keramik wa keramik ettirdik diýipdiler. Gelin illesde görkezler. Suw görýäňizmi? Ine suw. Suw dur. Inni Perhadyň eden maşyny görkezje keramika. Bön ýöre uğraýan bol uçuğurya suwlar.
Maşinanızda keramika bam yok, birinci alamatını bilecek olsam maşina suv depeyin. Suluyar suv aysa keramika bardır, birinci alamatı şudur. Murat. 8 Mart. Şunu? No, şunu 8 Mart soğut verecek. Değil mi ona? Bu 8 Mart'ta gelerdiydin ha. Geçen tapar. Hayır, doğru. Nene? Ne mi deydin şu an? Ya böyle işte. Ya aytala eşitme. Ayt ne mi diyecek balım? Ayt. Doğuş neydi? Ha o ayt. Vakti doğulanını nasıl? Ertir 9 Mart. Ay sen icim bilen burun ne ki o ha? Ha.